Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Ýigrimüçinji martda Demirgazyk Iranyň etnik türkmenleriň howçum bolup ýaşaýan Kümmet Howuz şäherine ýerli ýaşaýjylar 7 we 8 ýaşlaryna iki gyýyz çaga jynty zorluk etmekde aýplanýan 55 ýaşly bir adamyň jezalandyrylmalygyny gahar gazap bildirip protest geçirdi. Ýerli ýaşaýjylaryň sözlerine görä 24-nji martda hem dowam eden protestlere 1000 töweregi adam gatnaşdy. Şäher Kaziýet binasynyň öňünde ýygnanşan demonstrantlar häkimetlerden aýyplanýanyň jezalandyrylmagyny berk talap etdiler. Ýerli ýaşaýjylar protestçileriň esasy etnik türkmenlerdigini we jebir çeken gyýyz çaglaryň hem türkmen maşgalalarynyň çagalardygyny aýdýarlar. Sosial mediada paýlaşylan videolarda gazaply üýüşmelerini görmek bolýar we olaryň arasyna türkmençe gürleýän adamlary eşitmek bolýar. Howpsuzlyk güýçleri protestçileri dargatdy. Ýerli şaýatlaryň sözlerine görä protestleri basyp ýatyrmak üçin Gülistan vilayatynyň Kümmet Howuz şäherine vilayet paýtagty bolan Gürgen şäherinden goşmaça polisiýa güýçleri getirildi. Etnik türkmenleriň köplük bolup ýaşaýan Gülistan vilayaty Türkmenistan bilen serhetleşýär. Dünýä türkmenleriniň bu sany Kümmet Howuzda etnik türkmenleriň geçiren protestlerine syn edýär. Gepleşigimizde kabuldan jurnalist Şamirdan uly Murady gatnaşdy. Şamirdan uly 23-24-nji mart günleri Demirgazyk Iranyň etnik türkmenleriň howçum bolup ýaşaýan Kümmet Howuz şäherine esasy etnik türkmenleriň gatnaşmagyny häkimetlere garşy bir protest aksiýasy geçirilipdir. Şu protestler barada sizde nähili maglumatlar bar? Fars dilli metbugy serişdeler bu protestler barada nähili habar berýär? İran International dedi we beleki fars dilli habar serişdeleri hem bu barada maglumat berdi. Men özüm şu İran türkmenlerine jaňa maglumat aldım. Waka şeýle bolýar, 7-8 ýaşynda türkmen gyýyz çagalaryna bir zorluk etjek bolýar. İranly zabyly ol 55 ýaşyndaky İranly fars bolupdyr. Şol çagalara zorluk etmekçi bolupdyr, ýa zorluk eden şuňanak maglumatlar. Ýa-da şoňa soň İran türkmenleriniň gany joşup protesta başlaýarlar, protest dowam etdi. Gynansaňam bol İran rejiminde şöyle bir ahlaksyz hareketleri eden adama karşı çare görmeýär. İran türkmenleri haýyş etdiler şol adam tutulsun we şol adam jezalandyrylsyn diýip. İran türkmenleriniň protestini soň türkmen ahun goldaýar. Hem İranly türkmen deputat hem türkmenleriň protestini goldapdyr. Protest edem köşeşen ýok. İran türkmenleriniň protesti dowam etdi. Köçede bolmasa da häzir hem gazapdan köp adamlar tutsak edilen, çaklanışına göre yüze göre adamı rejim tutsak eden protest geçirenlikde aýplamaly. Olaryň da şol protest geçiren üçin tutsak edilipdir elbette. Ondan soň onlar polisiýanyň idarasyna barban protestini dowam etdiripdirler. İran türkmenleri şonda hem ýykynçylyklara ýa bir ýykyp ýumurmaga el urmasa da İran türkmenlerini şol protest geçirýänlikde aýplap tutsak edipdir rejim esgerleri. İnsan hukuklaryny goraýjy halkara uramalar İran häkimetlerini raýatlaryň ýygnanşmak azatlyklaryny berk çäklendirmekde, hatda olary zorlukly basyp ýatyrmakda berk tanqid edip gelýär. Siz bir topur protestçiniň tutsak edilenini aýtdyňyz. İran barada habar çap edýän käbir media serişdeleri bir näçe adamyň tutsak edilenini aýdýar. Käbirleri ýençem adamlaryň tutsak edilenini aýdýar. Häkimetler protestlere nähili gatyşypdyr? Resmi däl maglumaty görä ýüzlerçe adam tutsak edilen, ýöne soň goý berilen hemde şo ýüze guly adam tutsak edilip soň goý berilen erkinlige indi tutsak etmäne hiç haky ýokda. Olar bir adalet sorap köçe çykan. Ondan soň bu hökümetiň garşysyna däl öz hakykyny sorap çykýar bu adamlar. Çünki bir 55 ýaşly adam bir 7-8 ýaşyndaky gyýyzlary bir jynsi zorluk etse ondan soň durup bolmaz da şu adamy jezalandyr. Şu adama garşy çare görüşüp tutsak edilsin diýip hatda şonu tutsak etmeýär. İnsan hukuklary öňden hem aýak asty bolup gelýär. Şu Türkmen Serada, İran türkmenleriniň ýaşaýan ýerlerinde bu gedegem şol aýak asty boldy. İran türkmenleriniň hak hukuklary biziň hak hukukymyz öpçündäl her babatdan İran türkmenleriniň hak hukuky aýak asty edilýär. Indi şol tutsak edilmeleri juda zorluk ulanmak insany taýdan bir haky ýok da ol öz hak hukuklaryny sorap öz başyna gelen jebr jefa reaksiýa bildirip köçe çykypdyrlar. Ondan soň şonda zorluklar ulanıpdyr. Rejim
köp adamlar yaralanan we tutsak edilen adamlara köp dip maglumat berdi İran türkmenleri maňa. Biz ozalky ýetmişiklerimizde İran türkmenleriniň medeni hukuklarynyň çäklendirilmegi, şol sanalaryň dil hukuklarynyň çäklendirilmegi we etnik türkmen maşgalalaryna doglan çağalara türkmen atlarynyň dakylmagynyň gadagan edilmegi ýaly meseleleri barada gurrun etdik. Şeýle bir çäklendirmeleri we basyşlary garamazdan türkmen ilatly şäherde köçü protestleriniň geçirilmegi etnik türkmenleriň arasyna bolup geçen nähili üýtgeşmelerden habar berýär siziň pikiriňizçe. Indi degnasyny degildi-de mejbur galdylar. Indi bir ýaş gyz çağalara jinsi zorluk etseň imtihan durup bolmaz da ýöne şol iň degnasyna degilip olar İran türkmenleri köçe çykmaga mejbur galdy, protest geçirmege mejbur galdylar. Elbetde her insanyň öz hakykyny sorap protest geçirmege haky bardy. Ýöne hol haky rejim bermän gelýär gün şuna çelik. Ýöne bul indi mundan böýlek bermese de İran türkmenleri öz hakyklaryny sorap öz hereketlerine dowam etdirer dip İran türkmenleri aýdýarlar. Hususan bul bir namusyna biriniň namusyna degmek köp hatarly da. Şonuň üçin hem bu hereket basıp yatırılmaz. Basıp yatırılsa da bu dowam eder. Biz öz hereketimize dowam etdireriz. Şol adamyň cezalandyrylmagyna soraýar. Biz adalet sorap, öz hukukumuzy sorap protest geçirýäris dip İran türkmenleri aýdýarlar. Elbetde rejimiň bu ýawuzlyklary uzaga çekmez. Bu eger dowam etse onda İran türkmenleri hem öz hak hukuklaryny goragy üçin hereketini dowam etdirer dip meniň bilen söhbetdeş bolan İran türkmenleriniň wekilleri aýtdy. Rejim türkmenleri öňünden ýanap geldi, ýene-de ýanamagyny dowam etdirer. Indi İran türkmenleriniň ýerlerini ellerinden almak üçin hem öňün belledik. Başga milletleri otaýa eltip ýerleşdirmek. Ondan soňra mana bu sehet meselesi bilen bagly Hazar deňizinde balyk tutýan türkmen balykçylaryny gynamalara duçar edýänligi baradaky maglumatlara öňüm iýdigiderli çykyp dur. Onun başga da dil taýdanam türkmen dilini ýok etmek üçin rejim alada edip gelýär. Ýöne buňa garşy güreşe dowam eder İran türkmenleri. Biz güreşimiz dowam ederiz. Biz dilimizi hem ýetirtmez, medeniýetimizi hem ýetirtmez we medeniýetimizi ýok etdirmäge biz ruhsat bermez. Biz öz abraýymyzy gorarys dip İran türkmenleri aýdýar. Indi bu İran türkmenleriniň bu ýerde Türkmenistanyň hem haýyşlary bar elbetde. Men gepleşenlerimde söhbetdeş bolanynda olar Türkmenistanyň hem bir umytlarynyň bardyklaryny aýtdy. Mysal üçin Türkmenistan ata watanymyz bir Türkmenistan diýip bir ýurdumyz bar. Türkmenistanyň baş tutan we prezidenti bar. Türkmenistan arka çykda başga milletler mysal üçin mana Awganistanda görýäs Täjikistan täjikleri arka çykyp otyr. Mana İran şaýlara arka çykyp otyr Awgan şaýlaryna. Ondan soň Pakistan poştullary arka çykýar, Özbegistan özbekleri arka çykýar. Şonuň ýaly İranda ýaşaýan türkmenler hem Awganda ýaşaýan türkmenler hem şol Türkmenistan arka çyksa diýen umytlary bar İran türkmenleriniň. Ýöne ol Türkmenistandan bu arka çykmak boljakmy, boljak dämi ol welin beldel mum dünýä türkmenleri Türkmenistanyň umydy bar. Hyzmatdaşlyk etse ata watana barıp gelmäge ýol açsa, biziň ardymyzy diňlese, biziň çekýän kynçylyklarymyzy şo ýurtda ýaşaýan hökümete biziň türkmenlerimize azar berilmesin, biz bu türkmenlerimize azar berilmegine ruhsat bermez diýip aýtsa diýen umytlar bar elbetde. İran türkmenleriniň hem Awgan türkmenleriniň hem şeýle umytlary türkmenlerden hem bar. Indi olar özleriçe bu hereketini dowam etdirjekliklerini aýdýar. Biz hereketimiz dowam eder. Biz bu zulüm sisteme munun tüýşük çydap bilmez. Beýle wakalaryň ýüz bermegine indi ruhsat bermez diýip şeýle bil baglanamyň diýär İran türkmenleriniň aýdyşlaryna garan. Mälim bolşýaly Demirgazyk Awganistanyda etnik türkmenler soňky wagtlarda köçelere çykyp protest aksiýalaryny geçirdiler. Siz Iranyň we Awganistanyň etnik türkmenleriň ýaşaýan sebitlerine geçirilýän protestlaryň arasyna nähili meňdeşlik we tapawut görýärsiňiz? İkisem huwa çağalara bir zulüm etmek, çağalara bir gynamalara duçar etmek bol ahlaki taýdan, kanuny taýdan, insany taýdan, her taýdan hem aýdylanda ol bir jinayat da. Endi Awgan türkmenleriniň arasynda da moýla şeýle waka ýüz berdi. Bir 9 ýaşly nerse çağany zamun alyp ony hazır gynamalara duçar edýär garapçylar. Şonuň üçin hem Awgan türkmenleri indi 4 aý töweregi boldy, protest geçirýärler. Abdurup atly çağa henidem tapılan ýok. Ony urup ağladyp şonuň sesini iýerip ata-enesine şöýdip gynamalara duçar edip otyr. Indi şonuň has bir
aýylgan tarapy şol şübhe bildirilip, aýplanyp tutsak edilen garakçylar goý berildi, erkinlige goý berildi. Olardan ne sorak edildi, ne takyk edildi. Şöyle kynçylyklar barynda Iranyň bilen deňeşdirilende o ikisiň bir meňzeş türkmenlere bolýan edenetdilikler, Iranda da şeýle edenetdilikler höle bolup dur, Awganistanda da şeýle edenetdilikler dowam edýär. Nana esasan şu arka yok da, Türkmenlerde arka yok. Türkmenlerde arka yokluk sebeple şeýle kynçylyklara tezawar edilip otyr. Awgan türkmenleri häzir köp kyn ýagdaýlary baştan geçirýärler. Türkmenleri bir yumşakrak bir agdyna yumşak görüp däni anyň kynamalara duçar bolýar otyrlar. Awgan türkmenleriniň arasynda da mana şu kynçylyklar bar. Bu İran türkmenleriniň arasynda da indi şu kynçylyk ýüze çykdy da ola hususan gyz çaga jinsi zorluk etmek, ol ahlak, insani we başga her tarapdan bir jenayat da, buly jenayat. Onun cezalandyrylmaýyşy, onu aklap, ona arka çykylmagy ol aýratyn bir jenayat. Ondan soň imsim oturmak bolmaz da, jepa üstüne bolup dursa her çarelere ýüzürmese da bolmaz, imsim oturban bolmaz, hususan gyz çagalara beýle zulüm rawa görülse, ondan onun için bir ses çıkarmasaňam çara başga yok da, çara galmaýar. Hökümet howuzak protestler Iranyň resmi, ýarym resmi ýa-da beýleki habar serişdelerine nähili beýan edilýär? Bulun wakalary ol resmi habar serişdelerinde ol şol türkmenleri hakly hesaplanýok da, o resmi habar serişdelerinde. Ýöne beýleki näresmi habar serişdelerinde o türkmenleriň protest geçirendigini aýtýar. Şo ýerde de bir azasyk fars dilinde berýän gepleşiklerde bir az görkezýärdi. Ýani şol günalymy däm ol bir anyklanmadyk, kenizm tek bir subut bolmadyk zat diýen ýanykrak ahaň. Bolmasa ol subut bolup gyýça gazyklary gudiýatga düşüreni ol subut bolan, ondan soň şol kimiň we ony nädip zorlajak bolany onuň hemmesi subut bolan da şonu ondan soň bul etmedi, ýani bu waka bilen munyň baglanyşygy ýok diýip öňe diňe onu alyp gaçmagyna synanyşan diýip görkezjek bolup bir zorluk etjek bolan däl diýip ondan suwjak bolup İran mediýasy synanyşýardy. Şol bir erkin mediýasy. Mysal üçin Iran International diýdi, zat diýdi, şo beýleki mediýa serişdeler. Endi Iranyň resmi mediýasy bu barada gurrun etse de şol hökümetiň gurrun aýtýar we İran türkmenlerini aýplaýar. Olaryň hakkı yok, bir kanun protest geçirdiler ve İran'ın güýçlerine hücum etdi, öýtdi, bötdi diýip şeýle maglumatlar berýär. İran mediýasy protestde gatnaşyjylary nähili atlandyrýar? Etnik türkmenler diýämi ýa Kümmet howudyň ýaşaýjylary diýämi, gozgolançy diýämi ýa demonstrantçy diýämi, näme diýär? Kümmet howudyň ilatam diýär, ýani etnik türkmenlerim kendi diýesi gelen ýok da, şo ýerde etnik türkmenlerim diýesi gelen ýok. Ana şonçalyk bir türkmenleri hasaba almajak bolup şeýle bir synanyşyklar bar. Endi türkmenler hasaba alınmasa bolmaz. İran türkmenleri bar, ilmli, alim, düşünjeli adamlarym İran türkmenleriniň arasynda köp olar öz hukuklaryny gorap çykşam ederler. Awgan türkmenleri ýa-da beýleki türkmen diasporalarynyň wekilleri İran türkmenleriniň aladalarına duýgudaşlyk, raýdaşlyk bildirýärmi? Daşary ýurtlarda ýaşaýan İran türkmenleri hem elbetde öz hukuklaryny gorap çykyş etdiler. Men Şwisiýada ýaşaýan bir İran türkmenleriniň wekili bilen söhbetdeş bolamda, hatda şu Şwisiýanyň parlamentine dem şu ýagdaý bilen bagly bir nägeleligini bildirip ýüz tutandyklaryny aýtdylar. Şol İran türkmenleriniň hukuklaryny gorap, ýani şolaryň hukuklarynyň aýak asty bolýanlygyny dünýä ýetirmek üçin daşary ýurtlarda ýaşaýan İran türkmenleri hem herekete geçdi şu mesele bilen bagly. İran türkmenleriniň şol başyna düşen wakaýany, şu bolan waka bilen bagly Awgan türkmenleri hem öz gynanjyny bildirdiler. Mana bärde adalet çadyrynda häzir protest geçirýän türkmenler toplanyşyp şol İran türkmenleriniň Gülistan vilayatynda Gümmet Kavus şäherinde bolan wakany ýadgaryp ýygnak geçirdiler. Bu beýle wakalary ýadgardylar. Şöyle waka İran rejimi tarapyndan türkmenlere rawa görülendigini ýadgaryp, hususan ol bir 7-8 ýaşyndaky gyz çaga rawa görülen zulmy ýadgaryp ýygnak geçirdiler. Awgan türkmenleri şeýdip ýadgaryp özleri kynçylyklary baştan geçirýändigine garamazdan şo İran türkmenleri bilen özleriniň duýgudaşlygyny bildirdiler. Biz bar ýanyňyzda bize siziň gynanjyňyzda ölümde şärik bilýärsiz şeýle ýygnak geçirdiler. Hormatly dinleyijiler, dünýä türkmenleriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir torkunlaryna duşuşýança hoş tag bolun.